güman görünür. Bu dem ganimettir, neçün bilmezsen, çıksa dem giyirmegi güman görünür. Bizden burun gelen, göçüptür taňla, ýoluzok garanky, duman görünür. Akıl olsaň iste, bu ýolla bir pir, rızkyňa kepildir, Allah mukadder, altın kümüş, almaz, yakut iledir, haktan gayrı tamam, ziyan görünür. Allah'ını unutup, aklın yitirme, her nefes ägä bol, gaflat getirme, bihuda, bipeyda, ömrün ötürme, dünya bakasızdır, ayan görünür. Hoca, seyit, padşa, sorulmaz nesep, haşır neşir bolsa, alarlar hasap, harama azap bar, şüphäge itap, munna ýagşy, anna, yaman görünür. Magtymly, habar allym Gurhandan, eser ýokdur, owwal giden kerwenden, taňla ýalňyz, ýatmaklyň ol görden, gardaş, yılan bilen, içyan görünür.